Ak mermerli Aşgabatda dünya derejetindäki ýaşyň gurulmagy, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyň köpçüliklen beden terbiýany we sporty üstünmäge berýän ulunsynyň nişany bolup, bu wagtda durmuşa geçirilýän ägir tul işler halkara sport giňişligine ýurdumyň awra mertebesiniň ýygydaly ýokurlanmagyna şert töredýär. Gydakly pursatlar hünärmenleriň hemde tälimçileriň üns merkezine boldy. Şekilleşikli tutuşyklar sport jan köýerleriniň şatlyk şowkuny artdyrdy. Mälim bolýary soňky ýyllarda gahrman arkadamyzyň ýurdumynyň sport ulgamyna başyny başlan giň möçbeli özgertmeleriniň arkadaly gahrman serdarymynyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde türkmen milli sporty ösüşiň täze derejesine çykdy. Türkmenistan sportun durly görnüşleri boýunça dünýä meşhurly halkara ýarışlarynyň ýygydaly geçirilýän merkezine urly. Kuraş boýunça dünýä çempionatyna gatnaşýan ýurtlaryň we wekilçilikli toporlarynyň sanynyň ozalklary garanynda has köpdigi, sagdanyň we ruhanyýetliň ýurt hökmüne ykrar edilen Türkmenistanyň gurulýan halkara ýarışlaryna dünýä ýurtlarynyň ulugdyklanma bildirýänlikläriniň nowatdaky beýanydyr. Paýtagtymyzda geçirilýän dünýä ýarışlarynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşine edilmegine hemme taraplaryň esasda çemeleşildi. Şeýlelikde dünýä çempionatyna gatnaşýan wekiller Aşgabatda gurulýan çempionatyň ähli görkezjiler wagtda her iki zaman talaplaryny we halkara ünümlerini dol laýyk gelýänini aýratyn bellediler. Munyň özi dünýä çempionatynyň guramaçylyk derejesinde hiç ýyly meseleleriň ýüze çykmanyny, oň maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlananyny görkezýär. Bari ýogy bir näçe ýylyň dowamynda Türkmenistana sportyň durly görnüşleri boýunça bir näçe halkara ýarışlary, dünýä çempionatlary geçirildi. Ýurdumyzda geçirilýän dünýä ýarışlarynyň uly üstünlikleri eýe bolmagy, olaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşine edilmegi, ýurdumyzda halkara ýarışlaryny geçirmek babatda oňun tejribe toplananyny görkezýär. Şeýlelikde paýtagtymyzda kuraş boýunça dünýä çempionatynyň ýokary derejede geçirilmegine hemme taraplaryň taýýarlyk görülenini bellemek gerek. Bu bolsa ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan halkara ýarışlarynyň guramaçylyk ýagdaýyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniniň nowatdaky tutnamasydyr. Dünýä ýurtlarynyň turgunlary we tälimçileri paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçetiniň sport toplumlaryna halkara ýarışlaryny we turgunlyklar geçirmek üçin döredilen şertlere ýokary baha berdiler. Bu bolsa ýurdumyzda sportyň ähli görnüşleriniň ösdürmegi, köpçüliklen beden terbiýanyň hemde ýokary netijeli sportyň işçiňleşdirmegi bilen baglanşyk meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniniň aýdyn beýanydyr. Ýurdumyzda soňky ýyllarda sport hereketini ösdürmek üçin giň mümkinçilikler döredildi. Ähli sebetlerde zerur enjamlar bilen öpüşine edilen ýa-da zaman sport sagaldys toplumlary, köpügürli stadionlar, açylyk sport toplumlary, sport mektepleri hemde beýleki degişli desgalar guruldy. Aşgabatda sportyň olimpiýa görnüşleri boýunça her iki zaman toplumlary özüne jemleýän Merkezi Aziýada deňi taýy bolmadyk olimpiýa şäherçetiniň gurulmagy türkmen sportyny täze derejelere çykarmaga şert töretdi. Hut şu ýerde 2017-nji ýylda türkmen sportynyň taryhynda täze sahypany açan ýapyk binalarda we sewuşmy boýunça 5-nji Aziýa oýunlary üstünlikle geçirildi. Bellenşýärli jogapkärçilikli çempionatyna taýýarlyk görmeň çäklerine türkmen turgunlary daşary ýurtlarda gurulan bir näçe turgunlaşyklary hemde halkara ýarışlaryna gatnaşdylar. Olar bu iri sport bäsişigine taýýarlanan jemleş tapgyny Arkadaş şäheriniň köpügürli sport toplumyna geçirdiler. Ol ýerde ýarışlara netijeli taýýarlyk görmek üçin ähli zerur şertler bar. Belkara döwletiň täze ýamynyň garkynç döwrüne ýurdumyzda beden terbiýe sagaldys we sport hereketi giň gelme eýe boldy. Durly ýaşdaky we durly kärdäki adamlary müňler şetini ödüne jemleýän köpçülikli sport şäherlerini geçirmek asly däwe urly. Ýokary netijeli sporty ösdürmäge, halkara derejeli sport uswatlarynyň, turgunlaryň we degişli hünärmenleriň taýýarlanagyna aýratyn üns berilýär. Şol urwatyň özüne Türkmenistanyň halkara derejeli sport ýarışlaryny geçirilýän merkezine öwürlenigini bellemek ýakynmydyr. Ýurdumynyň sport awraýyny belende götermek türkmen turgunlarynyň öňünde durýan möhüm wezipedir. Her iki döwürde hormatly prezidentimiň hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň ýygydaly tagallarlaryny netijesinde türkmen sporty beýik ýeňişler nazarlaýar. Bellenşýärli kuraş Merkezi Aziýada dören we türki halklarynyň arasynda giňden ýaýran goşakly görüş sporty hasaplanýar.
Sportun bu görnüşiniň 3000 ýyllyk taryhynyň bolmagy, onu sportun sebitde we dünýäde iň meşhur görnüşleriň biri kökünde ikrar edilmegini şertlendirýär. Munyň özi gadymy sportun häzirki wagtda döwrabap derejede ösdürilýäniň aýdym tutnamasydyr. Pelwanlaryň tutuluşyklary türkmen toýlarynyň esasy bedegleriniň birine urulypdyr. Taryhyň dowamynda usatlyk derejesine ýeten pelwanlar halkymyzyň buýsonjy hasaplanıpdyr. Toýlarda, uly dawralarda göreş tutmak ýörelgesi asylly däwe urulypdyr. 2003-nji ýylda kuraş Aziýada geçirilýän ähli iklim oýunlaryna resmi taýdan girdildi. Häzirki wagtda bu sporty beýleki iri ýarışlaryň şol sanyna Assam raýdaşlyk oýunlarynyň maksatnamasyna goşmak meseleleri içkin we toplumlaryň esasy öwrenilýär. Göreşiň bu görnüş boýunça dünýä çempionatlary 1999-njy ýyldan geçirilip başlandy. Şondan 2002-nji ýyla çenli ol her ýyl 2005-nji ýyldan bäri bolsa her 2 ýyldan bir gezek geçirilýär. 14-nji gezek kurulýan şu gezekki dünýä çempionatynyň 10 ýan türgünleriň sany boýunça iň ýokary görkezje eýe bolanlygyny bellemek ýakyndyr. Bu gezekki çempionada 490-nyň gowrak wekil gatnaşýar. Şolaryň 467-si daşary ýurtly mihmanlardyr. Urgy, agyrdaja tilsimleri ulanmak gadagyn edilen goşakly göreşiň bu görnüşi 20-nji asyrdan başlap tutuş dünýäde şol sany Türkmenistanyna uly meşgullygy eýe boldy. Aşgabatda geçirilýän şu gedeki dünýä birinçiligine çenli türkmen türgenleri Iran Islam Respublikasyna, Türkiýede, Koreýa Respublikasyna we Hindistanyna geçirilen kuraş boýunça dünýä çempionatlarynyň 4-süni umumlukda 2 altyn, 7 kümüş we 12 sany bürünç medal gazanyp ýeňjiniň hormat minberine 21 gezek çykmak başardylar. Häzirki geçirilýän dünýä çempionatynda da türgenlerimiziň ýeňişli ýolları dowam etdirildi. Bu ýaşda erkekleriň arasynda 7, zenanlaryň arasynda 8, jemi 15 agram derejesinde görüşler geçirildi. Bugun erkekleriň arasynda iň ýokary 3 agram, zenanlaryň arasynda da 5 agram derejelerine çempionlar we ýeňjiler kesitlendi. Şeýlelikde paýtagtymyzyň Olimpiýa şäherçesiniň döwrabap başga-baş döwür sport toplumyna geçirilen kuraş boýunça dünýä çempionatynyň 1-nji güni üstünlikleri deslendi. Erkekleriň we zenanlaryň arasynda umumlukda jemi 8 agram derejeler boýunça geçirilen tutuluşyklarda ýurdumyzyň pelwanlary üstünlikli çykyş edip baýrakly ornlara münasip bolmak başardylar. Zenanlaryň arasynda geçirilen bäsleşiklerde 63 kilogram agram derejesinde çykyş eden ýurdumyzyň türgeni Dinara Rozukulova, şeýlede 70 kilogram agram derejesinde çykyş eden Maria Lokhova 1-nji orna hemde altyn medala münasip boldylar. Ýeňjileri ýylamak dawratynda ýurdumyzyň döwlet baýdagy alasmana gallerli. Bu görnüşler ýurdumyzyň sport elemindäki awraýynyň ýokardygyny ýene döwredek äşkär etdi. Bu çempionatda ýurdumyzyň türgenleri Hasakygy Sanjar Abdurrahmanow 90, Aýşaryn Haydarowa 48, Aynur Amanowa 52 kilogram agram derejelerinde ikinji orna hemde kümüş medallara münasip boldylar. Mundan başga erkekleriň we zenanlaryň arasynda geçirilen ýaşlarda ýurdumyzyň türgenleri Ruslan Eskerow 100 hemde Gülşat Anaýewa 57 kilogram agram derejelerinde 3-nji ornlara we 1-nji medallara münasip bolmak başardylar. Ýeňjiler ýylamak dawratynda da 2-nji hemde 3-nji ornlara eýilen türgenlerimize değişli baýraklar dawarly ýagdaýda goşurly. Şeýlelikde kuraş boýunça geçirilýän 14-nji dünýä çempionatynyň 1-nji güni ul üstünlikleri betlendi.